Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Bugün hepdäniň 5-nji güni we din söhbetler günümüz. Bugün size bir Kur'an'dan ayet okap berjek. Iň täsin galdyrjy ayetlaryň biri bu aslında. Ahzab suresi 37-nji ayet. Näme barada gidýänini gurrun bereýin. Bu taýda peýgamber öz öwey oğlunyň ayalı bilen öýlenýär. Yani öz gelinleri bilen diýeýin-de. Öz gelini bilen öýlenýär. Bu mesele biraz üýtgeşik nemerek. Yani bizim nemämizde kabul edip bilmejek bir ýagdaýymyz da bizim jemgyýetimiz ýa-ni türki milletlerde kabul edilip bolunmajak bir ýagdaý bu. Yani Araplarda bolýar. Şonuň üçin hem Kur'anyň içinde yer alýar bu zat. Ayet gelýär, ayetde peýgambere sen diýe şonuň bilen öýlen diýär-de. Üýtgeşik bir ayet. Bu ayetden bütün insanlyğa näme netije çykarmaly, näme peýdasy bar diýip sorasaňyz, häzir okars, bilelikde serederiz biz buňa. Indi biz näme üçin bu nemeler okaýas, durup birden keýpmize bu zatlary etjek bolamyz. Kur'any bilmemiz, öwrenmemiz gerekli. Kur'any ýa-ni dini ulanmak aňsat da, aňsat ýani bizim türkmen jemgyýetinde aňsat da, türkmen jemgyýetine indi men birazrak o sosiologiýa hakynda da bilgim bolan soň, dine ırmak gaty kyn. Türkmenler dine ymyr ýa-ni çuňur nemede girip bilmeýär. Çuňur nemede girjek bolsaňam ine şu zatlar garşylaşýar-da. Şonuň üçin gaty ýüzlegi gelýändir. Ýüzlegi gelen wagtam kän bir bähbitli bolan nokta unan ýany adam üçin. Indi biz bu taýda bir ayet okars. Ýa-ni Ahzab suresi 37 diýdik. Ve göreli nämeler geçýär we İslam ahlagynyň hem nämedigini görüň. Şey diýär ve izâ tegûlû lillezîne ni'amallahu aleyhi ve en'amtu aleyhi diýär. Yani şeýle bir zat. Hana sen diýär aýdýatyň diýär, peýgamber aýdýar-da. Peýgamber aýdýan eken, sen aýdýatyň diýär. Allah'nyň nigmat veren ve meniň nigmat verenimiň diýär-de. O nämemiş? Emsik tut diýär aleyke ýanynda. Zevceke aýalyňy ýanynda tut diýär. Yani umum manysına soň gelir. Umuman şu taýda nämeler ýazylýanda ona arapçasy bilen göz ýetirin diýip isleýände ýoksa kän wagt ýitirmäne gerek ýok. O aýalyň ýanynda tut diýipdir. Muny kime diýendigini häzir göreriz. Vettegullaha yani Allah'dan kork diýär. Ve tuhfi emma soň başga bir neme başlaýar. Sözüm ve tuhfi emma sen gizleýärdiň diýär. Nirede fi nefsika içinde diye. O içinde gizleyerdin. O mallahu mübdihi o Allah'ın açığa çıkaracağı, üstüne açacağı mesele. O nämemiş? Ve tahşa yankı çekinýätin diye. Üstüne nämeden ennâse insanlardan hem insanlardan çekinýär eken hem Allah'ın üstüne açar diýip näme diýän eken-de. Ondan soň näme diýär? Wallahu ehakka en tahşahu. Allah yani Allah'a layık olandan çekin nemetmet diye de o näme diýip o tercüme edelim bunu. Sözme söz gitse. Allah'tır diye o
hakku layık olan yani hakikata layık olan e, en tahşahu çekinmene diye. Yani insanlardan çekinme diye Allah'dan çekin diyilen ya Almanida diye de. Sen diye içinde bir zatlar gizleyetin. O insanlar bilse o nahil olur deyip diye. Yani diye sen asıl Allah'dan çekinmeli. Peygamber diye peygambere sapak veriyor ya da temmi veriyor diysem yanlış değil şeyle ağır bir neme ayetler peygambere karşı o yürüyde gelen ayet deyip o ayetliye. Felemma kaçan da gaza Zeydun Zeyd ayrılışan vakti minha ol ayaldan diye yani o ayaldan ayrılışan vakti ve daran yani ne edip ayrılışıptır yani ne mani er ayallık hukukunu bozuyada ve zevvecine kehe ve biz onu sana nikahladık diye. Zeyd, indi Zeyd'in kimdiğini, ayalının kimdiğini hemmesine ayıp verecek. O Zeyd ol ayaldan ayrılandan son diye biz sana nikahladık diye. Likeyle yakuna diye yankı bolması için diye. Näme bolmalmış? Alel müminine Müslümanlar için. O sapak bolmalmış Almaniyda o. Haracun fi ezve yani haracun kıyınçılık yani ağır yük olmasın diye de ezvaci ediya ihim diye yani ediya ihim bolanda övey çağalarınız oluyor da övey çağalarınız bilen o öğlenmekte cüvütleşmekte yani Arapçada cüvütleşmek yani edildi ol tercüme etsen şeyle oluyor da cüvütleşmekte kıyınçılık olmaz yağlı kimlere Müslümanlara olmaz yağlı İza qazav haçanda kesilen vaatları minhunna ve daran diye yani arayallık nemeleri bağları kesilen vaktinde siz öve çağlarınızın ayarları ile öğreniplersiniz diye. Ve kâne emru ve kâne emrullahi mef'ulen diye. Mef'ulen yani Allah da şeylelikte ne mani emrini yerine getirdiği ya da Allah'ın emri bilen olunmuş bu akı. Şimdi bu Zeyd kim? Bu tayda nemeler bol ya? Gıyska nemet bayit bereyim. Şimdi illeşler Zeyd bin Harise değil ya. Peygamberin övey oğlu. Başta İslamiyet'ten ön kulu bol ya. Son İslamiyet demesinde azat edip öz oğlu edip neme diye çağalıktan beri ul olup gelýärmiş. O nemänin İslami çeşmelerin aýdyş bu zatlaryň hemmesi menim şu hat gurrun berjek zatlaryň hemmesi ve öňkülere bundan soň gaýdyp berjeklerim İslami çeşmelerdendir. Son bu Zeyd Zeynep diýip bir gyz var. O ýa-ni Zeynep binti Jahş bolmalydy. Bulam peýgamberiň halasının yani halası dayızası ya da neme deyip pikir edin kakasının erkek doğanının ya da kakasının doğanlarının çağası deyip hasap edin. Şonun bilen öýlenmek isleýär, soň öýlendir ya. Soň aýrylşýarlar. Başta aýrylşak deyip gelýär peýgamberiň ýanyna ýa-ni öwey oğlu. Son ayrılışma diye. Şimdi şu tayda bu ayette näme diye? Hani sen diye ona ayrılışma deyip ayttın diye de. Gelen vakti ayrılışma diyenmiş. Son şonda da ayrılışya. Son şondan son ayrılışandan son Peygamberim şol öz dwayurdu bolýar dinde. Şu Zeynep diýilen peygamber bilen.
Rusça näme aýtsak, kuzen bolýar ýa-da. Şu öz kuzeni öňkü gelini, ýani öwey oğlunyň aýaly, ýani gelini bolýardy bir wagt. Şonuň bilen öýlendirdik diýär bunu. Allah ayatda şey diýär. Bir hili garja gurja ýaly gelýändir we hakykatdan hem şeýle bu wakalar kimiň eli kimiň jübüsindeli belli däl wakalar Araplaryň guruluşy şeylerekde. Ondan soň bunu näme edenmiş Allah, ýani peýgambere öňkü ýani gelini ýa-da öwey oğlunyň aýaly bilen öýlenmegine näme üçin islenmiş? Öwey çağalaryňyz siziň hakykatda çağalaryňyz däl diýeni görkezmek üçin şu taýda şey diýär-de ayatda. Musulmanlara da kynçylyk bolmasyn diýipdir o. Bilmedim munyň nämesi kynçylyk, ýa-ni öwey oğlunyň aýaly bilen öýlenmegiň öňüne geçýän zady kynçylyk hökmünde görýär ekende Araplar. Soň Allah da bu Araplaryň ýüküni ýeňletmek üçin arkaýyn bolun, siziň öwey çağalaryňyz hakyky çağalaryňyz ýaly däl, şonuň üçin olaryň aýallaryny öz aýalyňyz edip alyp bilersiňiz diýip aýat beripdir. Allah şeýdi we emrini ýerine getirenmiş. Indi men bir bu taýda näme ahlaky bir sorajakda. Kim öz öwey bolsun tapaw diýär. Iň soň o senin nämäňde? Öwey oğluň hem seredýär. Düýne onuň aýaly, bugün hem seniň aýalynda. Oň aýalyň bolan zat bugün hem gelinejek bolýar. Şeylerek bir ýagdaý bar bu taýda. Kim isler, kim dogry görýär bu zatlary? Ýöne Arap jemgyýetinde bu zatlar gatda arkaýyn näme edilýän zatlar, gen görülmeýän, kabul edilip bilinýän zatlarda. Indi bu taýda şuna aýtmak gerekli. Bu İslam dini doly 100%'den köpü bilen Arap kulturasynyň däpleri ýa-da Arap däbinden emele gelen kultura diýen, Arap kulturasyndan emele gelen däp diýen iki tarapdan dogry. Şo zatdyr, başga üýtgeşik zat bundan gözläp çykarmana gerek ýok. Ýöne ýene bir ine sorasa hasam o düşnükli olur. Allah o peýgamberi diňe olaýaldan bulaýaly ondan bundan gezdirip berdi aýatlary seretseňiz. Bundan öňkü ýene de Ahzab suresi 50-nji aýat okudyk. O taýda näme diýýärdi? Peýgamberi islendik aýaly bilen näçe aýaly bolsa da öýlenmäne ruhsat bar we bu diňe saňa değişildi ýa-da. Bu diňe peýgambere değişli, başga erkeklere değişli däl diýip özem aşağı çyzyp aýat diýerýär we bu aýatyň insanlyga näme peýdasy bar? Ya da ine şu aýatyň näme peýdasy bar? Öz öwey oğlunyň aýalyny aýrylşandan soň aýaly edip alýar. Indi munyň birazrak taryhyny seredeli. Indi şeýlerek bir rowaýatlar hem bar. Peýgamber öz kuzeyine de kiçirek bolmaly, soň ýa-ni öwey oğluna durmuşa çykardy. Soň öýüne gidip gelýän eken. Bir gün şol Zeynep'i öň aýtdym, Arap aýallar öýünde üstü açyk gezýärler, sähä howa ysy gündüzleri. Peýgamber barypdyr. Soň o ýa-ni duýdansyz barypdyr da. Ýa-ni Zeynep'iň üstü açyk eken. Soň onu görüp söýüpdir diýilýär. Ýa-ni bu näme? Rohaýatlar we islamy nemelerden gelýär. Gyzyklansaňyz, açyp okasaňyz gatykän zatlar bardyr. Soň şo taýda ýüregine düýüpdir da. Seredişinden belli bolýar. Soň öwey oglam Zeydem şo taýda birden görýär, aňya. O şol nämäni aýalyny isleýändigini. Soň o aýalam ýa-ni Zeynepem öwey ogly bilen arasy gowy däl. Urşýamyşlar. Ýa-ni rowaýat şey diýär. Bu hakykatdan bolup bolmady. Iň soňy näme alim.
Hatta peygamberin bolup bolmadığını nämelim de o temalara da sonra geleriz. Yani Arapların bir nemesi, külturasının bir bölüğü. Son şu tayda canı çekiptir diyeli Zeynep'i. Son ayrılışandan sonra ayet geliyor. Ene sen diye isleyatin ha. Sen özüne mi isleyatin diyilen manida geçeceği de bu tayda. Hani ne diye insanlardan korkma, Allah'tan kork diye de. Senin korkacak neme? İnsanlarda Allah diye bir için bilyatık o şol Zeynep'i almak isleyatin. Yine şunun için biz seni Zeynep'le nikahladık diye yine şu ayette. Ee, Katı ütköşük. Bize peygamber bütün dünyadaki adamları yani cehennemden azat etmek için geldim ki kredi atık velin. Öylerek değil görünüyor ayetler dine peygambere demedi ya. O ayal öylendirip ayal beğendirip diyordu. Katı ütköşük bir yağday. Yine iyileştiler Kur'an, İslam'ın ahlakı şeyle zat. Öz yani öyle yolun yani öz yetiştiren adamın var. Şonu e, öylendiriyor. Son öylendiren kızına o ayrılışya son sen alyan ayal edip son bir nemede bir maşgala olup yaşamaya da devam ediyor yani. O katı akıldaşı bir zatlar bunlar. Ve Kur'an'ın hem içinde şunun ya zatlarıyla doldur. Kabir adamlar öyle hem zat Kur'an'da yazılan Kur'an'da var diye de hiç okumadığı adam. Kur'an'da hem mezatı yok yani şunun yazatlar katıken içinde ben kan okudum. Buna realde entegem akıldaşı e, ayet deyip okusam şulam ayet mi deyip hayran kalacaksın. Bulam aslında hayran kalacak bir zat da bunun neyemesi ayet olup bilir. Indi hukman bunu peygamberin üstünde test etmeli misal için. Müslümanlara kıyınçılık çıkmaz yağlı yani kıyınçılık diyen hem öz övey çağlarının ayarları bilen öğlenmek meselesi de. Şunu yengilleştirmek için peygamberi üstüne test ediyorlar. Allah test ediyor da. Yine görün bolyan eken deyip yine şu tayda en son kurtaranmaktan Allah emrini yerine getirdi diye de yine görün bolyan eken diyorlar manida. Kurtarıyor da ayetim. Bolya yankı övey çağısı, hakiki çağısı değerliğini görkezmek için şu nedenmiş. Bolya biz kabul edeli yankı övey çağlar, hakiki çağlar değil. Yönedine bir ayet gelse de yeterlikli de. O ne için hükmen suratta görkezmeli sebebi adamlar en son kabul ediptir. Müslüman oluptur bu ayetlerin Allah tarafından gelyendiğini demediptir. Bir ayet gelse onu kabul edecekti. Her gelen ayeti neticede kabul etmek mecburiyetinde bir Müslüman. İçinden o yani 6666 tane ayetten birini kabul etmese tutuş Kur'an'ı kabul etmedik hesap edilirdi. Ona hemmesini kabul ederdi mecbur. Yani ne için o bu zatı Rukman peygamberin üstü bile edip görkezliye olan bat ayratın bir ulusu oru. Neticede aklın dışına çıkıyor bu zatlar. Esasen bizimki al cemiyetlerin kabul edip bilmeyecek zatı. Bunu Avrupa cemiyetleri hem kabul edip bilmeye bilmedim. Araplardan başka bu zatları doğru hesap ediyen var mı yok mu onu bilemiz yok. Bilin yöne şeyle zatlar Kur'an'da geçecek. Kur'an köplenç yine şu zatlardan ibaret. Yine Allah'ın iyi veren o ayetleri iyileşler. Son bu bütün insanlığı için deyip aydılyan yere biraz ullakan sonra alametini koyun. İndikinemede biraz Kur'an'ın dine Araplar için değişliğine değişli ayetleri okarız birazra. Görün Kur'an hakikatten hem ehli insanlara geliptir mi ya da dine Araplara geliptir mi? Diyilen
soragyňam o jogabyny näme ederiz? Ayatlar okarys. Şeýleräk illeşler bugünlükçe şundan ibaret. Men o gyska tutmak 20 ýeň aňyrgysy ýarym saat säbä. Kän uzyn näme edip durmagyň bir manysy ýok we aýdylmaly gurrun berilmeli zat gatykän din söhbetlerinde ýa-ni dini bir tanamak. Bunu soň özüňiz gyzyklanyp giňişleýin okamak isleseňiz okap bilersiňiz ine. İnternete girsen sokman Arapça bilmek zerur däl, ýöne Arapça bilseňiz has bolsa terjimelerin hiç birisi dogry terjime etmeýär. Käbir sözleri agyr geller diýip onu ýumşak söze öwürýärler, ýene bir zat edýärler. Umuman edip İslamyň garanky ýüzüni gizlejek bolýarlar-da, saklajak bolýarlar. Şeýle ýöne biz bunu bu taýda açyk okarys we siz hem gyzyklansaňyz ilerde özüňiz hem gaýratyn okap bilersiňiz internet dolu zatlar bilen. Bolýa sag bolun. Ýene-de indiki hepde görüşürüz.